Hindi kinosunun can koyurlarının söýgüli aktrisası Hema Malini oktyabr ayında 75 ýaşaýar. Emma ýyldy tenisem oğudunluğunu saklap gelýär. Sovet Soýuzynyň ähli ekranlarında Zita we Gita hem Alivavanyň we 40 ogrynyň başdan geçirmeleri filmleriniň gümürdäp duran wagtlary barada aýdyp hem oturmaly. Baý we üstünlikli kakanyň gyzy Hema Malini Amerikada bilim aldy. Oňa munasip ýigit hem tapdylar. Emma birden hiç kimin şol sanda Hemanyň özüniň hem garaşmadyk zady boldy. Şol wagt 23 ýaşyndaky aktrisanyň ýüregi Zita we Gita filmindäki kardeşi Dharmendra tarapyndan alındy. Belli aktyor Malini'den 16 ýaş uludy we 4 çagaty bardy. Ulu dawa döredi. Dharmendranyň aýaly hiç haçan aýrylşmaga rady bolmajakdygyny aýtdy. Hemanyň kakaty hem gyzyndan ýüze urjakdygyny we mirasdan mahrum etjekdigini aýtdy. Aşyklar 1978-nji ýyla çenli Hemanyň kakaty ölýänçe gatnaşyklarynyň syryny gizläp sakladylar. Ahyrynda Hema aktýoryň ikinji aýaly boldy. Iudaizmde köp aýallyga ruhsat berilmeýär. Ýöne olar bu meseleni çözmegi başardylar. Hema we Dharmendra 50 ýyla golaý bile bolup iki gyzy boldular. Olar üstünlikli we ören baý. Maşgalanyň hasabynda takminan $850 milyon toplandy. Hema häzir filmlerde suraty düşenok. Ýöne adamsy bilen bilelikde esaslandyran önümçilik kampaniýasyny dolandyrýar. Häzirki wagtda aktrisa diňe öýde iş bilen meşgullanýar. Dharmendra ýaşy sebäpli pensiýa çykdy. Hemanyň Mumbaýda 5 gatly köşkü bolup, Hindi ýyldyzy ony gyzlara halk tansyny öwredýän Ullahan Tanzaly bilen enjamlaşdyrdy. 2000-nji ýyllaryň başynda Hindistanyň Halk Partiýasy Hemany özüne orunmatar saýlady we aktrisa henide mejlisiň aşağı palatasynyň mejlisine gatnaşýar.